Bagır. Bir var eken, bir ýok eken. Gadim zamanlarda bir owa bar eken. Ol owada gassap ýok eken. Et hem satylmaýan eken. Bu owanyň adamlary goňşy owa gidip et satyn alyp gaýdar eken. Günlerde bir gün bu owada et satylýan dukan açylypdyr. Owanyň ilaty muňa ören begenipdirler. Et dukanyna sowda gowy bolýar eken. Dukanyň müşterileriniň ýygy öýlenokdy. Soňa waka dukana beýleki owalardan hem et satyn almaga gelýänler sany köpelip başlapdyr. Gassap burada öz işlerini ýetişip bilmeýändir. Şonuň üçin gassap özüne kömekçi edilmegi ýüregine döpdir. Gassap owanyň ýaşaýjylaryna habar ýolatdyr. Müşterilerinden hem özüne kömekçi tap bermeklerini sorapdyr, emma hiç ýeli netije bolmandyr. Bir gün gassap lap geç ýagdaýda kapydan daşarek teretip duran wagty birden garada duran pişige göz düşüpdir. Gassap: "He, dogry. Meniň bilen iň köp gyzyklanýan şu pişik bolmaly. Maňa pişikden başga kömek etjek tapylmasa gerek. Ol owadaky hemme adam tanaýar we olaryň öý salgysyna bilýär." Soňra gassap pişiň ýanyna gelip: "Ey pişik, aýt bakaly, garnyň açmy?" Pişik: "Howa aç, özüm eljuk diýär. Eger maňa bir bölejik et beren bolsaň, senden hoşal bolardym. Ýogsa da sen meniň ýagdaýlarymy näme üçin soraýan?" Gassap: "Eger maňa kömekçi bolsaň, günne bir bölek et berjek." "Diýmek, sen meni özüňe kömekçi edip aljak bolýanda, meniň paýym her günne bir bölek et. Munyň ýaly teklibi hemme pişigem kabul eder. Açlykdan dik durara mydarmam galmady. Ho, sen meni ören begenirdiň. Ýöne bir sowalym bar. Sen adamlaryň öý salgylaryny näme etjek? Sen bu owadaky hemme kişini tanaýan bolsaň gerek. Eger sen et eltip bermeli adamlaryma wagtyna eltip berseň, men senden hoşal bolardym. Men ençeme ýyl bäri şu ýerde ýaşaýan, owadaky hemme kişini hem gowy tanaýan. Eger meniň işim etleri eýerlerine eltip bermek bolsa, men muny iki aýagym bilen ylgap ýerine ýetirerim" diýipdir. Şeý dip gassap bu pişigi özüne kömekçi edip aldy. Pişik şol güniň özüne etleri eýerlerine goşulmaga başlady. Öz paýyna düşen etler bolsa hidret ýerdi. Şeý dip günler keýpi sapata geçip barýardy. Aradan bir näçe gün geçdi. Pişik işini kemsiz ýerine ýetirýärdi. Ýöne ol bagyr görse böyle durup bilen okdy. Günlerde bir gün gassabın ýetadi müşterilerinden biri bagyr ýetirip bermegi haýyş etdi. Gassap kömekçisine, ýani pişige berip taşyryp goýberdi. Ýöne näme etjek? Pişik bolýarda. Eline de bagyr berseň. Şeýde pişik bagyr alyp ýola düşüpdir. Ol barjak ýerine ýetmeýänkä bagyry iýmeýän durup bilmeýändir. Pişigiň iň soňky sözi hem şu bolupdyr: "Ey gassap, pişikligimi bilibem meni özüňe kömekçi edip saýladyň. Näme etjekde? Bagyr görsem durup bilemok. Sen şunu unutma. Gassaba pişikden kömekçi bolmaz. Onda da eline bagyr berip bolmaz."